Müslüman adam Allah'a, Allah Teala'ga, kıyamada, peygambara inanyan adam niyeti salim olmalıdır. Peli salimdir. Fikri salimdir. İçinden ayleyip fikrini aylayan zadi cay bolluğundan min günahı barmarnip yüreğine aylayandır. Gerçi günah etsedi. Ohum yalnız şahsada günahı da narahattır. Tüs Müslümançılığın alamatıdır. Gülala Türkmen yaşarlar. Günah edip du narahat da öyle. Erkek zenana fark etmeye. Müslümançılığın alamatı. Kafir adam günah edip du hoş da. Müslüman günah etye narahat da öyle. O şu günahdan ayrılışından son kafir adam Yahuday peygamber tanımayan adam da ola şu günahın izini yine geziyor. Müslüman adam yo men inni o günahını etmerniye da. Yüreğini niyeti peli şu günahı men barmayın can Huday diye da. Kıskaca deyin Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bir dua diyenmiş. Elbette hemmemize Peygamberimizin öğrettiğidir. Türkmençe ansatacak. Hudaya hem işte sonum hayır olsun diyenmiş. Hudaya hem işte sonum hayır olsun. Türkmen aytmaya mı? Önüm olandan sonum olsun diye. Yunus peygamberin kavminin gurrunu eştersip belki Allah'ın kelamının manasını eştersip gelipsiniz. Huday hemmenizin sonunuzu hem işinizi hayır etsin. İn Müslümanın ulu gaygısı iman baylığı ki bu Yunus peygamberin gurrunu Yunus peygamberin kavmi ahir iman baylığına geçecekli, iman baylığı girecekli. Huday Teala sizin hemmenizi tüz yüreğimden eyem Allah Zülcelal'ın dileyen iman milen yaşap, iman milen dünyadan ötüp, iman baylığı bilen mahşer meydana girmek hemmenizi Allah ak nasip etsin. Geleyliğin Allah'ın peygamberlerinin biri olan Yunus peygamberin gurruna ve inne Yunus leminel murselin Saffat surasında Eyyamiz Allah Teala aytiya Yunus da men peygamberlemdendir diyor. Yunus peygamberin gurrundan önce Yunus peygamberin adı gelensen canımız malımız kurbanı olsun Resulullah canın bir aydan sözüne aydeyin Yunus peygamber var da oham gurruna girsem inşallah gelişirek olur. Dirman Resulullah can Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam Taif şehirden narahat bolup geliyaka horlanıp geliyaka bir bağa giriye o da iştensiniz onu da teberrik. Oham bağın eyesi hizmetkarı bir salkanak üzüm el çoğun evine diye hizmetkarın adı Attasmış bir salkanak üzüm Peygamberimizin mübarek huzuruna iltiye Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam da mübarek elini parmaklarını uzatıp Bismillah deyip üzümden alıp mübarek ağzına salıp iyiye. Ohum ol hadım adname Addas. Bismillah dedin mi deyiptir. Bir millet onu aytmaya deyiptir. Ohum Resulullah can aydıptır. Min eyyi biladin ente. Sen yereli olayan deyiptir ona. Yan hadım Addas'a. O da aydıptır. Nasraniyun ve ana raculun min ehli Neyneva. Min Arakli Musil şehrin yanına ulukon şehir ve Neyneva şehirden men deyiptir. Özümde Mesih'i deyiptir.
Resulullah aleyhissalatu vesselam aydıptır. Min qariyeti raculi salih Yunus ibn Metta. Yunus o adam şun ovada şun zenniptir. Yunus peygamber Neynevadanmış da. O adam Yunus'un ovada şun zenniptir. Ol adam aydıptır. Sen Arap, sen bir yurdun adamsın. Yunus peygamber necre tanıyan deyiptir. Resulullah cana aydıptır. وذلك أخي كان نبيا وأنا نبي على نبينا وعليه الصلاة والسلام. وأولاد ديبتر يونس بيخمر ديبتر ومن بيخمر ol men doğunum peygamber diptir. Menne peygamber diptir. Hatta şu durun yerinin büküp peygamberimizin yüzünden el ayağından oxşaptır. Müslüman mırttır gönünün. Neyneva Yunus peygamberin şehri. Irak'ta Musul şehrin yani. وكان قومه كفارا فأقام فيهم يدعوهم سنين. Niçe yıllar Yunus peygamber kavmini imana çağırıptır. Kan zahmet çekiptir. Kan zahmet çekiptir. Müslüman bolmandırlar. İmana girmeyendirler. Ohun bir gün Yunus peygamber kavmine aydıptır. Ey kavmim deyiptir. Sanıqılcı 3 gün qallı deyiptir. 3 günden deyiptir. Allah Azze Celal'ın azabı üstünüze gelecek deyiptir. Hemmeniz helak bolacak deyiptir. Adamlar kulak asmandırlar. Bir gün geçti. İkinci gün geçti. Üçüncü gün akşam Yunus peygamber Neynevadan çıkıp gidiptir. Sadece ise kaçıp gidiptir. Kur'an-ı Kerim'de abaka diye kaçıp gitti diyor. Yunus peygamber ve erti azap iner diptir. Men çıkıp gideyim şehirden diptir. Ve erti azap iner men kaçıp gideyim şehirden diptir. Ve erti azap iner men çıkıp gideyim diptir. Şu gece ya bir neçe rivayette erti dağıtanla yaşlılar ovan adamların uyuşuruptur. Hey adamlar deyiptir. Yunus peygamberden henüz yalan eşitmedik deyiptirler. Gözden deyiptir, öyünne varmış o deyiptir. İman getireylin deyiptir. Şerin yerinden evrilsen hayırmış cemaatler. Günahın her yerinden kaysan hayırmıştık imanlı doğallam. Gülala Türkmen cevan oğlallar. Şerin her yerinden evrilsen hayırmıştık. Yunus peygamberi gözleyiptirle tapmandırla. Yaşlılar kıygırışıptır. Be azap iner buluniptirle. Birimiz de kalmar dargarsiptirle. Şol şehir Neyneva qarankırıverttir. Azap inecekti haline. Yaşlılar adamları uyuşuruptir. Ey adamlar deyiptir. Indarayliğin söyle kaşın deyiptir. Şehirde bir nefer kalmasın deyiptir. Şehirde çıkılyan yere kenara çıkıp hemmemiz ağlaşayliğin Allah'tan dileyliğin deyiptir. Allah Azze Celal'ın dostu şehirden gitti deyiptir. Ve aydıptır. Her kim bir adamın hakkını yem olsa, zalim olan olsa izine versin deyiptir. Şehrin içinde bir zalim kalmasın, her kim bir neferin hakkını yem olsa bağışla deysin deyiptir. Halal etsin deyiptir. Razı etsin deyiptir. Bir öy hemsayasından, komşusundan bir daş alkaydan olsa da icazasız şunun adı götürüp yerini koyutturlar. Azap geliyor. Azap gelmeke bilkim Allah azap üstülerinden ayırsın savsun deyip. Feraddul mezalime cemiyan hatta in kana ahadun la yaqla'ul hacere min bina'i feyerudduhu ila sahibihi. Berekallah. Bir daş talqaydan olsa öyünden götürüp
hem taýasynyň hayatyna goýupdyr da. Ay şunu soňram ijazalaryny idim ya alqaydadım. Razi bol getirdim ha diýipdirler. Ya şunlar aýdypdyr. Mallymyzdy daşalyk çykaryň diýipdir. Adamlaryň bu tarafyny diýeleri goýuň, bu tarafyny köşekleri goýuň diýipdir. Adamlaryň bu tarafyny sygyrlary goýuň, bu tarafyny tanalary goýuň. Hemmesi moğlaşsın, mäleşsin, bözleşsin diýipdir. Adamlaryň bu tarafyny döwürleri goýuň diýipdir. Bu tarafyny owlaklary goýuň diýipdir. Hemmesi mäleşsin, moğlaşsın diýipdir. Arada da bir ağlaşa iliň diýipdir. Hele erkek çağı hele kalmasın, qarry jowan kalmasın. Hemmemiz yıkılışıp ağlaşa iliň diýipdir. Qaralyp gelýär diýe azapda. Bir kıyamet turan ýaly bolupdyr. Ol mallyň sesi arada da adamlar hemmesi ağlaşıp can Hudaý bizi bağışla diýip gygyrýarlar diýe. Bizi bağışla, can Hudaý bizi bağışla. Can Hudaý bizi bağışla. Can Hudaý bizi bağışla. Azap durupdyr, şähere gelmendir. Mahşer meydan ýalyk bir kıyamet meydan ýaly bolupdyr. Berekellah bu kavma. Allah'ın gafsyny yıkılıpdyrlar, azap üstülerini gelmeke. Allah'ın gafsyny yıkılıpdyrlar, azap üstülerini dökülmeke. Allah Zülcelal emredipdir, azap dursun hadir dipdir. Hudaýyň nuru dökülüpdir. Rahmet üstümizden ýagdy şu mahal ýagyn siňsipdi. Ýagyn ýaksy ýerden gögörşi ýanyk adamın gözünden ýaş akypdy. Allah'ın gafsyny yıkılsa rahmatlar gögörýändir otadan. Nurlar döreýändir. Rahmet üstümizden ýagdy şu mahal. Ey gününin cemaatleri, Allah'ın kelamını eşteyleyip güýdüň güllerini bu giýjäň içinde meydanına otyz. Bu kavm şu düme ýagyn ýanyk gözlerinden ýaş akdyryp Hudaý jan bizi bağışla diýipdirler. Allah Zülcelal emredipdir, azap ýyzyna gaýsyn diýipdir. Üstleri rahatlyk bolapdyr. Üstleri rahatlyk bolupdyr. Kavm hey begenişipdirler. Emma Yunus peygamber bir ova azap inendir, ovada adam galy nedir mi diýenmiş. Ova azap inendir, hiç kim yoktur diýenmiş. Dinlen gysgarak edip aýdan goýra ýaksyn hadir rahmat. Ovadan bir geçse bir adam görse soraýyny oturanmış. Bir adam geçip barýanmış. Yunus peygamber ewinden çykypdyr. Neýnewadan habaryň mı diýipdir. Ona habaryň ma diýipdir. Adamlaryň hemmesi düze çykyp ağlaşdy. Allah Taala azaby ýyzyna gowdy diýipdir. Subhanallah. Men ne ýüz bilen owa baraýyn diýipdir. Men kefim yalan boldy diýipdir. وَذَنُّونِ إِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَى Özü aldırap tamam kamugusu bilen yo men oba varmaýyn diýipdir. Men gitjek derýa gaşyn diýipdir. Yunus peygamberiň iştiwasy bolupdyr be. Etmellämiş Allah'dan icazat alman gidipdir. Barakana bir deryan çetinden marıptır. Ve inne Yunus leminel murselin iz abaqa ilal fulkil meşhun. Barıptır deryayı Mediterana. Deryayı Mediterana yetiptir. Bir keşti dolup duran. Gel sen ne gelliptirle. Mindiriptirle, uğraptırle. Keşti uğraptır, çuңir yerine varıptır. Zahiren girdabı varıptır. Girdab diye deryan bir näçe yeri var, keşti duruyor. Ne öwükdiye, ne iýdekdiye. Keşti durupdyr. Oğam keşti var naýdypdyr. Agyr bolupdy diýipdir. Öwe de gitmeýär, iýde de gitmeýär diýipdir. Könelerden tecrübemiz var diýipdir. Keşti agyr bolupdy diýipdir. Bir nefer düşmeli bolýar diýipdir. Özün derya oklamaly bolýar. Ta ol kenara barýança ya ýüzüm vurmaly ya ölmeli näme bolsa Allah bilýär.
Yunus peygamber aýdypdyr. Men nipdir derya oklanmalyňyz. Men ýalňyşyk geldim diýipdir. Men Allah'dan icazat almany gaýtdym diýipdir. Yo bolmaz diýipdirler. Fasahama fakana minel mudhadin. Qurra çekeyliň diýipdirler. Kimin adyna çyksa şol diýipdir. Qurra çekipdirler. Yunus peýgamberiň adyna çykypdyr. Yo bolmaz diýipdir adamlar. Qayta qurra çekjek. Qayta qurra çekipdirler. Yunus peýgamberiň adyna çykypdyr. Yo bolmaz diýipdirler. Ýene bir däne qurra çekeyliň diýipdirler. Üçüncü qaytar qurra çekipdirler. Hazreti Yunusyň adyna çykypdyr. Hazreti Yunus köýneklerini çykaryp özüni derýa oklapdy. Derýaň keştiň gapdalyna bir balyk ulukon balyk gurulmulap duranmış. Allah Azze Celal balygy emredipdir. Yunus özüni oklanyna ýuwdarsyň, etin dargatmarsyň, sünkün döwmersiň, ýuwdup derýalyň etegine girersiň diýipdir. İkinden önçärek minipdirler. Hazreti Yunus özüni derýa oklanyna da giýjemişdi. وَذَنُّونِ إِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ أَن لَّا إِلَٰهَ إِلَّا أَنتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنتُ مِنَ الظَّالِمِينَ فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. Balığın içine girenne giyeceğin içi, balığın içi, deryan karanlıksı. Hemen ölüm mü ne mi deyiptir Yunus peygamber. Ölüm mü kadiyittir. Yo görse ölmendir, el ayağı kıymallaptu. Secdeye gidip yankını kıygırıptır. Hudaya men bağışla deyiptir. Hudaya balığın içinde secde etiptun, hiç kim secde etmeyecek yerde ben secde ettim, men bağışla deyiptir. Allah Azze Celal balığı emrediptir, deryan içine aylap kenara zın deyiptir. Kenara balık hıdakana zınıptır. Yunus peygamber ennam canına tüy kalmandır. Balığın içinin havasının tutukluğundan hava degmensin bir neçeler aytiya 40 gün balığın içinde bolly. Bir neçeler aytiya 3-4 saat bolly. Bir neçeler aytiya bir hefte bolly. Onu Allah bilýär. Kenara gelipdir. Horlanyp gelipdir. Allah Azze Celal emretipdir bir buzuki kuhi ımga şonu bardy emdir dipdir. Üstünden bir kädewag gögürdipdir. Kädewag şoňa kölge bersin dipdir. Bir näçe gün şondan iyip içip kölgede bolyp hale gelip owaň adamsy Yunus peýgamber geldi. Hoş bolduk, keyip boldy diýip ve erselnahu ila 100.000 ew yazidun. 100.000'den artykmas owaň adamsy hemmesi imanna yaşap musulman bolupdyrlar. Odul iman getirdiler icmali, inni tefsili iman getiripdirler. Yunus peýgamberiň rahmet ýagtuş mahal behar hal nesibe şeýlemişdik. Kysgaça dersini aýdyň, tamam edeň, oňsaň oturduňyz. Ey cemaatler, Yunus peýgamber azap üstülerine avanyp gelýäka ýedine gitdi. Yani näme boldy? Soňy haýyr boldy. Pirleri vurrun edellerini evvel İbrahim Ethem'i vurrun etdiýäli. Jowan oglary kulak asyn. İbrahim Ethem odul padşady kän günä edipdir. Tövbe etdi İbrahim Ethem bolupdyr. Tövbe etdi İbrahim Ethem bolupdyr. Hudaý Taalaň rahmatynyň ulukon dilemeli zat ine Hudaya men soňum haýyr bolsun diýmeli. İmme bir neçe adam, ay men jowan wagtym azan çekerdim, jowan wagtym Kur'an okuyordum. Inne bizatlym qaly diýse bu soňunyň biderek bollugydyr. Adamyň soňy haýyr bolsun. Öňüm bolondan soňum bolsun diýäler. Beýle ihlas bilen otyňyz rahmatda ýagypdy zahiren uzaklaşjak ýagny men diýe.
Hudaý Taala Yunus peýgamberin nurundan, faýdyndan, rahmatyndan üstümüze ýagdyrsyn. Hudaý kıyamet gününe mehabbet bilen Yunus peýgamber bilen gollaşmak hemmemize nesip etsin. Hudaý Taala az bolly bigice az da bolsa käniň ýerine goýup-da Yunus peýgamberin kawmy soňy haýır bolşýaly. Hudaý biziň içerlimiz bilen hemmemizin soňuny haýır etsin. İman baýlygy bilen mahşer meýdanyna girip, mahşer meýdanynda iman baýlygy bilen durup-da cennet-i jawidan hemmemize nesip etsin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Piraga ilahi amin.